Salam hemmäňize. Bu videoda kompýuterda nädip bir faýly gizlemeni öğretjek. Обычно her kim edýän skryt edip onýarok däl. Storonny programmalar bilenem däl, hiç zat gerek däl. Men edişim ýaly edip gizleseňiz hiç kim tapmam bilmez, hiç kimin kellesine de gelmeýär. Короче, şunu ýaly bir videomuz var. MP4 format. Любой formatda, surat bolsun, klip. Şunu gizlejek bolýarsa. Muň üçin bize WinRAR ýa-da UltraISO şuna archiwator. Kompýuteriňizde любой näme archiwator bar bolsa, şo bolýandyr. Misal üçin WinRAR diýelik. WinRAR'da şu maňa gerekli gizlejek nämämi tapýan şutaýdan. Desktop. Şuly diýen. Bir ene şu faýlyny. Şutaýda adyny dip üýtgetmek bolýar. Например, sistemli faýllar ýaly edip ad goýmaly bolýar da Win64 diýen primerde özüňden näme eletjek bolsaň edibermeli. Onuň formatyny DLL edýän ýa-da PRX edýän ýa-da sys edip goýber. Ay DLL et bibliotekany. Ene. Şunu açsak bolýar da. Häzir nemesem üýtgeýändirim. Ene. Şunu вырезать edýäs. C diski barýan Windows papka bardyr. Şoň içine taşladyk da primer. Ene Win64. Şunu sen videoňdygyny sen özüňden başga hiç kim bilmeýär. Açmam bilmeýär, kellesine de gelmeýär. Opşym gizlemeniň iň gowy ýoly. Hiç näme gerek däl, hiç kim kellesine de gelmeýär. Bolýany. Muny açsak bolsaň, prosto ene basýan. MP4 edýän, öňneýlik bolanmasa. Okey. Boldy, indi açylýar şo. Öňkü klipim ne? Boldy. Shift delete. Boldy sağ olun. Like, podpiska. Mundan gyzykly videolar üçin. Давай.